Mehribanlar, bizin gepleşigimiziň baş maksady türkmen aýdymsa syňgatyny uly işler bitiren, öz ömrüni syňgat ýoluna bagyşlap zähmet çeken halipalarymyzy, ägirtlerimizi ýatlap, olaryň owazly ömürleri baradaky gyzykly söhbetleri size getirmek. Owazly ömürleriň ýaňy atly gepleşigimiziň ilkinji sanyny biz türkmen opera syňgatynyň parlak ýyllady, Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuliýew hakyna taýýarlamagy makul bildik. Gepleşigimiziň dowamynda biz size halypamyz bilen ýakyndan iş salşan, onuň elinde tälim alan, meşhur syňgat ustadlarymyzyň halypamyz hakyndaky gurrun berjek ajaýyp durmuş pursatlaryny size getireriz. Edi dileşler, halypamyz Maya Kuliýew hakyndaky gurrunlary diňlemek ählimiz üçin diýseň ýakymly we buýsanyrjy bolsa gerek. Hot şonuň üçin gepleşigimizi Maya Kuliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mugallimleri, Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýewiň, Türkmenistanyň at gazanan artisti Gözel Öwezowanyň, meşhur denan aýdymçymyz Aýny Seyit Kuliýewaň, Zekin aýdymçy Begenç Moşeýewiň berjek gurrunlary bilen dowam edýäs. Maya Kuliýewa özüniň akwalyny, özüniň durmuşyny opera baglan, zenan. Maya Kuliýewa bir näçe operalarda esasy keşipleri ýerine ýetirip türkmen halkyny bir öçmejek ýyl galdyran halypa bolup durýar. Maya Kuliýewaň muzeýinde bir näçe halypany ýatlap bir näçe ýazgylar edildi. Elbetde näçe ýatlasaň ýatla bermeli, sebäbi halypaň goýkydan ýoly biz aýdymçylar üçin, opera aýdymçylar üçin, Maya Kuliýew Türkmen Milli Konserwatoriýasynda okuyan talipler üçin, umumyň Türkmenistanyň ýöret sunat mektebinde okuyan, welaýatlarymyzda okuyan talipler üçin ullukan bir mektep goýup gitdi. Maya Kuliýew özüniň aýdan operalary bilen düşün kinolaryny. Maya Kuliýew barada bir şy halypanyň ömrü döredijiligi barada bir gurrun etmek her bir şägird üçin eletde iň bir ýakymly zatlaryň biri. Menem şu halypanyň eline bilim alyp türkmeniň operasyna özümiň birazajygym bolsa goşandym üçin men özümi iň bir bagtly opera aýdymçylaryň biri hasaplaýan. Sebäbi Mehriban arkadamy garaşsyzlyk ýyllaryna halypa şägird mektebine uly giň ýol açyp berdi. Halypalarymyzdan öwrenmäge diýseň zatken biziň şu garaşsyzlyk ýyllaryň içinde biziň şu halypalarymyzy sahnada biz bilen keşip canlandyrmagy, halypalarymyzdan aýdym sadyň inçe sırlaryny öwrenmäge bize bir uly mümkinçilik bolup dur. Şahyna Marip operasyny sahnada bize görkezmek mesir etdi. Şol operada hem biziň halypamyz Maya Kuliýew Aýnazar Batyrew bilen bilelikde bir näçe operalara rejissörlük etdiler. 2008-nji ýylda Şahyna Marip operasyny täzeden dikeldilerine maňa da şol operada Akçageniniň keşfini canlandyrmak mesir etdi. Türkmenistanyň gahrmany halypamyz Maya Kuliýew opera sanatynyň parlak ýyldyzy. İlkinjiler bolup opera sanatynda, operalarda, türkmen milli operalarynda baş keşipleri canlandyran halypamyz. Halypamyz Maya Kuliýew öz ömrüni opera sanatyna bagş eden, Maya Kuliýewaň ýerine ýetiren operalary Daňatyr Öwezowyň hemde Adrian Şapyşnikowyň Şahyna Marip operatynda Şahynyň keşfi, Daňatyr Öwezowyň hemde Ýuly Meýtsuň Leyli Mejnun operatynda Leyliň keşfi, Weli Muhatov hemde Adrian Şapyşnikowyň ýazan Döhre we Tahir operatynda Döhran keşfini ýerine ýetiripdir. Hemde Mahmyň keşfini canlandyrypdyr. Leyli Mejnunda Leyliň keşfini canlandyrypdyr. Aman Agajykowyň ýazan Sona operatynda Sonanyň keşfini, Weli Muhatowyň ýazan Abadan operatynda Abadanyň keşfini, daşary ýurt kompozitorlarynyň ýazan operalarynda da bir näçe baş keşipler canlandyrypdyr. Men şu Maya Kuliýewaňy dogrusu Leyli Mejnun operasyny ilkinji ýerde gördüm de. Şu ýerde Maya Kuliýew bize Leyli Mejnun operasyny özü rejissörlük edip bize şeýle bir şu operany
oynamağa, canlandırmağa şeyle ul kömek ediyor. Daňatar Öwesfiň ýazan Aýna operasynda Aýnaň keşfini, mundan başga Arşynmalalan operasynda Gülçehranyň keşfini, Faust operasynda baş keşpi canlandyran Göýrekli operasynda Nigaryň keşfini, türkmen kinofilmlerinde de bir näçe baş keşpler canlandyryp, olardan Çopanogly kinofilminde Şekeriň keşfini, ýagny opera aýdymçysynyň keşfini ýerine ýetirdi. Hormatly tomoşaçylar, Maya Kuliýewa özüniň näzik sesi bilen ählimiziň kalbymyzda orun aldy. Ol bilbil sesi bilen türkmen operalaryny däl, beýsem türkmen kinofilmlerini hem bezeýärdi. Maya Kuliýewany opera aýdymçysy ýokmyny tanýasa, ondan başga da Maya Kuliýewa Altygarly bilen bile Çopanogly diýen çeper filmde suraty düşdi, kinosynyň bir şowly kinosynyň biri boldy da. Türkmen kinofilmlerinde de bir näçe baş keşpler canlandyryp, olardan Çopanogly kinofilminde Şekeriň keşfini, ýagny opera aýdymçysynyň keşfini ýerine ýetirdi. Halypamyz barada ýakymly ýatlamalar elbetde sungat ustadlarymyzyň durmuşynyň iň bir ýatdan çykmajak pursatlaryna öwrüli. Öz sungatyny söýen denan bugünkü gün her bir sungat işgäri üçin beýik nusgadyr. 2008-nji ýylda ilkinji gezek Gahrman arkadamyzyň hut özüniň gatnaşmagyna Daňatar Öweziň hemde Adrian Şapşnikowyň ikisiniň bilelikde ýazan Şahenam Garip operasy ilkinji gezek 2008-nji ýylda sahnalaşdyrylýar. Maya Kuliýewa şol operany elbetde halypalyk edýär şo taýda. Opera goýlanyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna 2-nji ýyl talybydim. Kamlar köşkünde geçirildi şol opera şonu oturup şonu tomoşa etmek bagty meýesser etdi. Ödürün ýaşyna seretmezden şu biz bilen deň oturup deň turup spektakl operada ýerine ýetirilýän aýdymlary biz bilen bile ýerine ýetirip aýdardy. Egerde bir ýerde ýalňyşlyk bolsa da, bir ýerde bir sesin gidijligine ýa-da bir keşp canlandyranyňda bir ýalňyşdan başda elbetde bizem aljaýardy Halypaň öňünde. Onu da şol özüň hiç hili özüniň kömegini gaýgyran okdy. Elmedama bize sahnada nähili bolmaly, erjel bolmaly, sahnany söýmeli. Şonuň ýaldatlary bize gurrun bererdi. 1936-njy ýyly muallimçilik orta okuw mektebine okuwa gelýär. Şol ýerde okap ýören wagtlaryna ýürüti diýe bir topor gelýär. Ondan şol aýdym aýtmakda sesini warlaýarlar bölün Halypanyň sesini gowy 1938-nji ýylda Türkmenistanyň halk artisti Anul Anoklu bilen şu Halypamy Türkmenistanyň halk artisti Maya Kuliýewany okuw alyp gitýärler. Men canlandyran keşplerimiň içinde iň men aňymda maňa bir ýakyn bolup galan keşpleriň biri elbetde Mahtumoly operasy. Mahtumolyň keşfi elbetde bu hemmämiz bilýäs biziň Mahtumoly Pragyňyz, ol biziň türkmeniň şahsiýeti, o gaty beýik adam, onu bütün dünýä tanıýar. Diňe türkmen halky tananyk, onu bütün dünýä şonuň beýikligini bilýär da. Maya Kuliýewa şu keşpi canlandyrmagyma bir uly sebäp bolan halypalaryň biri da. Mahtumoly operadan öň goýulan operalarda men şol Mahtumoly çenli köpçülik sahnalarda çykyş edip geldim da. Onun hordan birden esasy gahrmana geçmek ol elbetde kıyın bolup durýar. Maya Kuliýewa da gelip bize özüniň goşundyny goşup bize köp zatlary düşündürüp şeýle bir işleşmek ýakynly boldy da. 2009-njy ýylda Leyli Mejnun operasy goýuldy. Onam Daňatar Öwes bilen Ýuly Meýçiň ýazan Leyli Mejnun operasy sahnalaşdyrylýar. Şo taýda da ýene de Maya Kuliýewa rejissýorluk edýär. Oňa eýýär men özüm gatnaşdym. Mejnunyň dosty Kömek Batyryň keşfini ýerine ýetirdim. Näme biz ýaş aýdymçylar elbetde bir Halypa aýdymçylara bir maslahatyna garaşýar, şonuň bahasyna garaşýar, sen barada pikirine garaşýar. Elbetde Maya Kuliýewa näme bir kiçik gowulluk bilen baran ýanky ýaş aýdymçy bizem opera ýan gadam basap ilkinji ýerine ýetiren keşfimiz operada. Nofil Serdaryň baş nökerleriniň biri özüm Şadiýan oglan Elmydama ýanky Mejnunyň ýanyna Mejnun Elmydama Leylim diýip ýörýär. Kömegem elbetde ýanyna ýörýär. Oňa bir näme diýse de bir dosty ýöne
Näme sen Leyli diýip, ýöne Leyli diýip özüňi öldürip ýörsiň. Bar ahyryň başga da gaýrlar saňa näme boldy diýip otaýdy özüniň aryasyna aýdýar. Walla tüýs mejnunlay diýip düşündirýärdi. 2009-njy ýylda Mehriban Arkadamyzyň saýasyny Leyli Mejnun operamyzy biz Mahtumul Adynaq Milli Sal Drama Teatrynyň sahnasyna janlandyrdyk. Mehriban Arkadamyzyň hut özü şol opera gatnaşdy. Şol operada Leyliň keşfini oynamak men paýma düşdi. Şonu Maya Kuliýewa bilen şol operanyň üstü bilen enelgi zorluk diýsem men ýalňyşmaryn sebäbi Halipa bilen bilelikde operanyň aýdyn sadyň inçe sırlaryny öwrenmekde şeýle bir uly kömek edip şu näme hil ýerine ýetirmeli, näçe gedek sen şol operany ýerine ýetirende näme hil sesiň çykar. Ýerden akşam günne diýen ýaly biz turganlyşyk pursatlaryny geçdik. Ana şonu Halipanyň bir maňa aýdan zadyny ýatlasym gelýär. Gözeljan, sen nidi operany ýerine ýetirersiň, saňa üstünlük arzu edýän, sen elbetde gowy çykyş edersiň, ýöne şunu nidi 10-njy gedek ýene çykyş edeninde 10-njy gedekde eýam has hem gowy üstünlükli çykyş edersiň diýip maňa sarapdy. Sebäbi doğrudanam adam ýyl geçdikçe kämilleşýän ekeni. Bir näçe gedek bir aýdymy ýa-da bir operany bir näçe gedek gaýtalamak bilen, şol operany bir näçe gedek sahnada janlandyrmak bilen şol sesiň özüne şol opera turganlyşyp özü sesiňde ornaşýan ekeni. Halypamyz Maya Kuliýewanyň owazy ömrü insan kalbyna täsir edýän ajaýyplyklardan doly. Bu barada sunugat ustadlarymyz şeýle gurrun berýär. İlkinji ýerine ýetiren operalarynyň biri Zöhre Tahir operasyna Mahymyň keşfi. Ana şol operada ilkinji keşfi janlandyran üçin Mahymyň keşfini ýerine ýetiren üçin özüniň ilkinji perdendine Mahym adyny goýýar. Ondan soňra da Avadan operasyny janlandyrýar. Şol ýerde de Avadan operasyna da Batyr adly bir keşf bolýar. Ondan soňra ogul perdendine de Batyr diýen ady takýar. Ýöne aýdym aýtmalymyka diýip aýdym aýdýardyk bolýan, saňa aýdýar atajan. Ýo, diň aýdymyň bilen. Ota keşfem döretmeli ahyr sen diň aýdym aýtmaly, sen keşf döretmeli diýip şonu özüniň bir rejissörlük maslahatyny, özüniň Halipa maslahatlaryny berip şotaýdy şolar ýa pursatlar bolýar. 2010-njy ýylda Zöhre Tahir operasy goýulýar. Menem şotaýda ýa kamarly zamanyň keşfini ýerine ýetirdim. Maňa da Türkmenistanyň gahrmany Halipamyz Maya Kuliýewadan vokal notunyň inçe sırlaryny öwrenip, bir türkmen operalardan ariýalary baryp ýanynda ýerine ýetirip, Halipamyzdan degerli maslahatlar alyp, Halipamyzda aýdymlary diňledip, bile işleşmek meýser etdi. Men özüme diýseň bagtly hasap edýän Maya Kuliýewa ýa-ni beýik şahsiýetler bilen maslahatlaşyp, degerli maslahatlaryny alyp, şeýle Halipalarynyň söhbetdeş bolan özüm diýseň bagtly hasap edýän Halipamyzyň ýerine ýetiren ajaýyp aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip bereýin. Ol aýdymyň Tazy Hydyr Allanurowyňky Halipamyzyň iň gowy görüp söýüp ýerine ýetirýän aýdymlarynyň biri. Şat watanymyň aşygy men. Paxta ekdim, hasıl aldım, hasılıma günüm güter. Zähmediň ustady boldum, şadyan min, bagtyýar min. Öz watanymyň aşygy men, bitti ýerini baý bilen. Şat watanymyň saýasynda, bagtyýar min, şadyan min. Şat watanymyň saýasynda, ýaynaýan meni baý bilen. Öz watanymyň saýasynda, ýaz watanymyň saýasynda, gül watanymyň saýasynda, ýaynaýan men ýar bilen gelip. Garaşsyzlyk ýyllaryny bir näçe ýerine ýetiren operalarymyzda Maya Kuliýewadan, Halipamyzdan aýdym sadyň operanyň inçe sırlaryny öwrenip, şo Halipamyzdan bir näçe eserler öwrenip, diýdarlaşyp, sahnada keşf janlandyrmak biziň bir näçe kärdeşlerimizde de meýser etdi. Meselem, olardan men ýatlasym gelýär Türkmenistanyň atgylanan artisti Bibi Amanowa. Aman Amanow, Türkmenistanyň atgylanan artisti Kuwat Şaryp, Türkmenistanyň atgylanan artisti Akmurat Nurberdiýew, Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew,
Türkmenistanyň halk artisti Gülnar Nureva şeýle de Türkmenistanyň halk artisti Murat Bayrameliýew 2009-njy ýyly dolanmary aýdymy ilkinji şonu görkezilişini Halipa aýdymy dinledip şeýlerek şekile geçirjek bolýas Halipa diýip maslahatlaşanymda ol maňa şeýle bir gowdat diýipdi. Şu aýdym ýerine ýetiren wagtyň sözümüzi çinknäp gowy edip şonu doly sözüňizi halk iýleşlenmez, dinleýijilenmez düşünür ýar edip, düşünükli edip ýerine ýetirin. Sebäbi aýdym gaty iňçe zat. Şol ýerine ýetirýän eseriňizde dinleýiji siziň aýtjak bolýan sözüňizi düşünmese, onu ol hiç açan öz dinleýijilerine ýetmez ýa-da. Halipa diýerdi şu aýdym ýerine ýetirenizde birinji hatarda oturan dinleýijilerinize däl, iň soňky dinleýijilerinize de şol aýdym ýeter ýaly düşünükli edip aýdyň diýerdi. Maya Kuliýewa bilen duşuk geçirildi. Şonu Maya Kuliýewa geldi dänim özüniň ýanky başdan geçirenleri barada talyplere aýtdy, bir özüniň durmuş ýoluny bir aýdyp berdi da. Şonu ya men ýadyma düşýär, bizim halifalarymız hem otirdi. Türkmenistan halk artisti Aýdyk Gurbanov hem otirdi. Soň Maya Kuliýewa da aýdyp berýär, öňkü ýatlamalaryny aýdyp berýär bolin. Aýdyk Gurbanov hem bir joşdan operadan aýdyşyk aýdaýal diýip bara şoňa ýüzlendi bolin. Şonda diýdi, men diýdi, aýdym aýdardan ýaşym ulurak diýdi birazjyk. Ýöne diýdi Petrakdan aýdaýal diýip şota ýadyma düşýär. Şol ikisi Şahenem Garyp operasynyň aýdyşyk ýerine ýetirildi. Biz üçin şeýle bir tolgundurjy pursat boldy. Ol şol iki gahrmanyň, şol Şahenem Garyp operasynyň iki gahrmanyň şo taýda aýdyp duranyny biz ine şoňa janly şahyat boldyk. Men gaty özüm bagtly saýan şu Maya Kuliýewany görenime, Maya Kuliýewa bilen işleşenime, Maya Kuliýewa maslahat diýip barsaň hiç wagt ýok diýmär. Edileşler. İnsani sunutu bağlayan zat, onun kalbine kaynap çoşyan huvvesi, ihlasy, zekini. Buların ehlisi Halipamız Maya Kuliýewada jemlenen niýsek asla ýalňyşmaz. Bizim ýaşlarymyz üçin, häzirki döwrümüz üçin, häzirki aýdymçylarymyz üçin Maya Kuliýewa bizim üçin Halipa bolup durýar. Gahrman arkadamız bizim milli sunwatymyza uly baha berýär. Gahrman arkadamız bizim sunwatymyzy bir özü howannarlyk edýär. Çünki gahrman arkadamyzyň özüniň kalbyny sunwat ýaşaýar. Bizim ýurdumyzda Mehriban arkadamyz sunwaty, medeniýeti, uly ýol açyp berdi. Ähli halipalarymyza özüniň şaher paýlaryny ýapýar. Mehriban arkadamyz 2008-nji ýylyň 25-nji oktýabryna bizim halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Maya Kuliýewa Türkmenistanyň gahrmany diýen hormatly ady dakdy şeýledi Altynay medaly bilen syýlagylady. Bul näme eýe Mehriban arkadamyzyň halipamyza goýýan ulakan sarpasy bizim ähli medeniýet sunwat işgärlerimize goýýan uly hormaty diýip düşünýär. Sebäbi bizim ýurdumyzda Mehriban arkadamyzyň saýasynda halipalarymyza uly hormat goýulýar, uly sarpa goýulýar. Mehriban arkadamyzyň saýasynda ynhaşyň kugün Maya Kuliýewadyň Türkmen Milli Konserwatoriýamyzyň ähli mugallimleri bizim şu ähli taliplarymyza halipamyzdan galan aýdym sadyň iňçe sırlaryny, operasyny goduny, ýa-da bolmasa Türkmeniň operalaryny, şeýle de milli sadlarymyzy, umuman aýdym sadyň iňçe sırlaryny şu kugün bizim ýokary okuw mekdebimizde öz taliplarymyza öwredip gelýärler. Halipamyz Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuliýewanyň ady bizim Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda 2019-njy ýylda Mehriban gahrman arkadamyzyň goldamagy bilen adynyň da kılmagy biz üçin, hasam opera aýdymçylary üçin uly bagt bolup durýar. Bizim Maya Kuliýewadyň Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda Halipamyzyň muzeyi açylyp talip ýaşlara bir görelde uly mektep bolup dur. Halipamyzyň şu muzeýinde opera sunwatyny bitiren uly işleri ýerleşdirilen. Mundan başga Halipamyzyň münasip bolan şaher paýlary, döwlet sylaglary, surat albomlary, Halipamyz barada ýazylan ähli makalalary, Halipamyzyň giýen libaslary, milli şaý sepleri, umuman Halipamyz bilen baglanyşykly ähli milli gymmatlyklar şu muzeýde ýerleşdirilen. Gahrman arkadamyz bize ähli wabatda mektep bolup durýar. Gahrman arkadamyzyň janynyň sag
alyp barýan ýyl ýurt bähwitli işleriniň elmydama rowaşlyklara betlenmegini tüýsürömden arzu edýän. Sunugatymyzyň hak howanlary, mehriban arkadamyzyň elmydama janynyň başynyň dik alyp barýan işleriniň elmydama rowaj almagyny arzu edýän. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, elmydama ýurdumyzda aýdym sadyň sesi belentden belent ýanglansyn. Halipalamyza goýan uly hormat üçin mehriban arkadamyza köp sag bolsunmyza diýär. Ömrü uzak bolsun mehriban arkadamyzyň. Ähli türkmen halkymyza hem mehriban arkadamyzyň saýasynda bagtly durmuşda ýaşamaklaryny arzu edýän. Bize halipa şägirtlik ýoluny öňe goýup beren, biziň halipalarymyzy tirsege galdyrýan, biziň halipalarymyza uly syýlak sarpa goýan, bize ähli wagtda halipa görüldi, uly mektep bolup duran, biziň baş halipamyz, halipa arkadamyzyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, gahrman arkadamyzyň alyp barýan beýik işleri elmydama rowaşlyklara eýe bolsun. Şeýle mümkinçilikler döretip beren hormatly prezidentimize şu pursatdan peýdalanyp köp sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Elmydama tutýan tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Yüreklerde bagtyýarlyk mukamy. Biziň ýyllar sagdynlygyň mekany. Yüzlere nur, köňle çaýylan many. Halkyň arka dagly zamanasy bu. Owaly ömürler bilen dünýämize ýang salyp duran halipalarymyz, ustatlarymyz biziň baky boýsunjymyzdyr. Owaly ömürlüň ýaňy atly gepleşigimiziň ilkinji sany size ýakymly duýgular peşkeş berendir diýip umyt edýär. Türkmen halky hakdan halatly, zemininden zynatly, bagtdan serpaýly halk. Biziň ýolumyz asudalyk ýoly. Biziň ýörelgämiz agzybirlik görelgesi. Hormatly arkadaşlarymyz biziň beýik maksat bilen diňe öňe ilerleýän bu ýolumyza öz aýdyň şuglasyny saçýar. Bize öz ustat halipalarymyzyň kalplara singen şan şöhratyny dawarlandyrmaga, uly şertler döredýän, halipa şägirtlik ýoluny giňgerme eýeden, hormatly arkadaşlarymyzyň jany sag, başy dik, aýdyň geljegi nazarlaýan beýik tutumlary rowaj bolsun. Goý, halkyň arkadagly zamanasy atly şöhratly ýylymyz üstünlügiň, şowlugyň, bagtyýarlygyň nur paýlaýan ýyly bolsun. Türkmen owazyna duşýan çaq hoşda bolun.